Türkmenistanyny ilatyň zerur dermanlaryny tapmak we alyp bilmek mümkinçilikleri gitdigiçe çylşyrymlaşýar diýip Adatlygyň yerli çeşmeleri habar berýär. Adatlyk radiosu geçen ýylyň başynda Türkmenistanyny döwleti degişli dermanhanalarda hem hususy dermanhanalarda hem dermanlaryň bahasynyň düýpli ýokarlanyp başlandygyny habar beripdi. Soňky gelip gowşan maglumata görä ýurtdaky derman ýetmezçiligi sebäpli inni döwlet eýetçiligindäki dermanhanalar hem ýapylyp başlandy. Mysal üçin şu ýylyň başynda Aşgabat şäheriniň paýtagy ýyl içinde Mirbazar diýilen bazarynaky ul dermanhana ýapyldy diýip Adatlygyň yerli çeşmesi aýtdy. Olalky işgärleriniň biriniň Adatlygyň habarçysyna gurrun bermegine görä dermanhananyň ýapylmagynyň esas sebäpleriniň biri dermanlaryň bahasynyň aşy ýokarlanyny we olar alyp bilýän näsaglaryň selçeňlemegi. Şol wagtda daşary ýurtlardan gelýän dermanlaryň sanynyň juda azalmagy bilen bagly. Mysal üçin kardiomagnin adly bir ýürek dermany bar. Aslında bu dermany sag adam ulanmaly, ýagny ýürek agyr keseline duçar bolmalyk üçin günne onuň bir tabletkasyny atmak gerek. Şol dermanyň bir gutusynyň içinde 100 san tabletka bar. Ol ilki 16 manat, soň gymmatlap 24 manat boldy. Emma bu dermanyň daşary ýurtdan gelýän 100 tabletkalyk gutusy inni ýok. Ýurt içinde öndürilen kardiomagnilyň bolsa gutusynda 30 tabletka bar. Emma onuň bahasy 40-42 manada durýar diýip ýapylan dermanhananyň işgär gurrun berdi. Mundan öň Adatlygyň çeşmeleri hususy dükanlaryň we dermanhanalaryň jaý ýerleriniň energiýa narhlarynyň gymmatlamagy derarly kynçylyk çekkenliklerini habar beripdiler. Eýsem döwlet eýetçiligindäki dermanhanalaryň çekken kynçylygyny nähil düşünmeli? Olar döwletiň hasabyna saklanmaýarmy diýilmegi mümkin. Adatlygyň söhbetdeşiniň sözlerine görä döwlet eýetçiliginde diýilse-de olaryň ýapylan dermanhanasy hojalyk hasaplaşygyna işleýän eken. Mirbazardaky dermanhananyň tutýan meýdany 64 kvadrat metrdi. Oňa bazar administrasiýasynyň kesgitlen narhy esasynda her aýda 5200 manat käreni pulunu tölemeli etdiler. Elbette dermanhananyň 4 işgäriniň aýlyk döwlet gaznasyndan alınýardy. Ýöne biz edýän işimiz bilen döwlete şonça meçherde girdezi getirmelilik. Biz ortak hasap bilen adam başyna 1500 manat aýlyk alýardyk. Bu 6000 manat bolýar. Şeýlelikde dermanhana aýlyk we käreni hak üçin 12000 manat pul tölemeli bolýar diýip olalky dermanhanaçy bu serişdäniň soňky ýyllarda gazanyrman başlandygyny gurrun berdi. Şeýledil häkimetleriň bu meseledäki ýeketäk çözgüdi dermanhanalary yapmakda görene çalym edýänligini sözüne goşdy. Yerli çeşmeler adamlaryň zerur bolan dermanlaryň köpüsini tap bilmeýänini, olaryň ne döwlet eýetçiliginde ne hususy dükanlarda bardygyny habar berýärler. Adatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulşan başga bir dermanhana işgäri bolsa, döwlet dermanhanalarynyň dermanlaryň sanynyň we meçhöriniň geçen ýylyň ikinji ýarymyndan soň düýpli azalanlygyny, olaryň bolanlarynyň hem aşaklyk bilen iki hisse bahasyndan satylýanlygyny gurrun berdi. Sowet döwründe Aşgabat şäheriniň dermanhanalaryň müdiri, soňra Aşgabat oblast dermanhana upravleniýasynyň başlygy bolan veteran dermanhanasynyň tasdiklamagyna görä, eger hakyky barlygy geçirilse, häzir Türkmenistanyň işleýän dermanhanalaryň ählisini ýapmagy esas ýeterlik. Sebäbi her dermanhanada ortak hasapdan dermanlaryň 500 san görnüşi bolmaly diýip olaýdýar.